Hemmäňize salam dostlar. Bu günde Kyzyljyk şerbeti kino hakynda bir azajyk gürrüň edeliň. Munda bir 75 ýaşly pälazan bir murtdurja daýy bar. Muň 50 ýaşynda heleýi bar welin ýene muňa kanagat etmän 40 ýaşly bir heleýe aşyk bolýar ahun. Bu murtdurja daýy işini oňarmadymy näme etmedimi muny çalyşdylar-da garynlak bir murtdurja daýy getirdiler. Bu düzeläýermikak diýip garaşdyk welin bul ondanam beter bolup çykdy. Gaty erbet bu Allara sakladanok bu. Bular Fatih diýip ogly bar, oňam Duga diýip gelni bar. Fatiham hawa öz agasynyň söýüşýän gyzy bilen söýüşip başlady. O heleý bilen aýrylyşyp. Bulara düşüner ýaly däl. Onsoň bular bu Dugaň ejesi bar-a näme Kybyljymmy? Olam düzeläýmeli bolýan bar-a Omar bilen bolmajyn bolup ýör olam ana kinoda. Hawa bu dost bilen bu dost hawa heleýini çalyşdylar. Bu hakyky durmuşdan alnan diýibem ýazylan hudaý hakda. Nähili bolýar bu? Aýtjak bolýanym, bulaň bir ýene bir gelni bar, Nilaýmy, Nilaýmy, olam bir gyýbatçy ýylan. Mustapa diýibem bir gyllykgyl bir ýuwaş ogullary bar. Nursema diýibem bulaň bir gyzlary bar. Nursema dagy bar-a ol. O dokuzynjy etaždan näme Başga ýere berdiler o namys edip böküp üstüni kakyp ýene turup gidiberdi-ow. Nähili bolýar-aý bu? Nä ynandyryjyraýyp alyp bolanok bu kinony. A olam Umyt diýip bir biçäre bir ýuwaş oglanyň boýnuna ildi. Hawa. Onuň da bujagazda hüžžük oglan bar. Hawa, bulam 40 ýaşly heleý bilen söýüşip başlady. Päl adam. A Çimen diýip gyzlary bar, bulam biriniň ikinji heleýi boldy-a bul. Şony ýalyny gowy görýän diýýär. Şeý diýýär kinoda. Ejesi almana bardy, o tut-da bas bolupdy, gitjekkä bar ýok boldy. Hawa. A bujagaz oglan-a kellesini çotka ýaly edip, hawa, ni, näme bi, näme rol oýnaýar belli dä, gowumy erbetligimem belli dä muň. Hawa, reklama pauza, şu ýerde bäş minut garaşyň, ýa yzyny aýtjak däl, reklamany görseňiz, nesip bolsa yzynam aýtjak. Dykgat, dykgat, hormatly müşderiler! Yhlasly aýakgaplarda döwük bahadan köwüşler bar. Hemmäňize maslahat berýän. Muny şeýdip epläbem bolýar, beýlägem epläp bolýar. Hawa, kastyba bet diýýär türküň közem. Hawa, döwük bolanok şu zady, ýöne bahasy döwük. Hemmäňize-de maslahat ber. Ärtogrulmy bir bir bela geldi kino bulam şol Kywyljym bir ärden aýrylyşybilse şoňa ylgaýa a başga adam gutaran ýaly ýa başga aýal gyt ýaly şoňa barýa bu peläkedem. A bu garryja daýza bu bolýan zatlara ýüregi götermän iň soňunda ýüreginden tutup ana erbet bolup heläk bolup ýatyr. Hawa. Indi şuny ýaly gyzyljyk şerbetem indi nesip bolsa dostlar pikirleriňizi ýazyň bara indi indiki hepde näme kinolar hakynda bir gürrüň etmelidigimizi bara öz komentariýalarda belläň dostlar janyňyzam sag bolsun.